iki söýgü hiç wagt ökünje goýmaýa. Birinji, haka bolan söýgü. Ikincisi bolsa, hak üçin söýgü diýýärler. Bu aýtgy aňyrýany bilen dogry ekeni. Sen söýgüňem, men haka bolan söýgüýümden göz başarly. Sen hem meni haka bolan söýgüýüm üçin söýdüň. Namazyň üstüne bäk niýetler dileýärkem, sen maňa aşyk bolypsyň. Şol sen kalbyňda halal söýgüýüni döretdi. Şol seni meni görmek üçin her gün iş ýerime gelmeňe mejbur etdi. Halallykdan göz başalan bu söýgüýüniň şeýle ajaýyp toý bilen jemlenjigi mälimdi. Çünki erkegiň borjy dogry ýol saýlamak. Dinanyň borjy bolsa, dogry ýol saýlan erkegi saýlamak. Sen halalyň hökmünde anancı kämil, imanly gyýy saýladyň. Men bolsa şol zatlara hormat goýup, izidläp biljek insan saýladym diýip bilýäs. Goý bu anancymyz kämil bolsun. Her bir söýgü biziňki ýaly halallykdan göz başarsyn.